Taň garaňkysynda gokly şowhunun owata durup, iki çörek alandan soňra çağalarynyň şekerli çaýynyň ýanynda ýeri çörekleri bolýar. Bu video bize Çärjow şäheriniň Himik raýonundan gelip goşdy. Videonyň eýesi çağalarynyň ertirlik edip bilmekleri üçin şekerli çaýyň ýanyna çörek gerekdigini aýtdy. Onun aýtmagy boýunça ýurdun köp hojalyklarynyň ertirligi şekerli çaý we çörekden ibarat. Onun hojalygy hem şolardan biridigini dile getirdi. Onun we ýene-de başgalaryň aýtmagyna görä ýurtda işsizlik sebäpli halk ala garankyda çörek nowatlaryna durmaly bolýar. Ýogsa başga gerek ýaraga pullarynyň ýetmeýändigini aýtýarlar. 4 years after the project was initiated in 2019. Ýurdun bir tarapynyň arkada siti gurulyp, meşhur aýdymçylar we ýegenler Mekke'de ibadat edýärkä, ýurdun beýlik tarapynda bolsa halk şekerli çaýa çörek batyryp ýýär. Nevit we tebii gada baý bolan ýurtda iň bir adaty bolan çörek iýmitiniň çäkli bolmagy halkda uly nägilelikler döredýär. Ol pullaryň nirä kime gidýändigi hemmäniň gyzyklanýan bir meselesine öwrüldi. Ýurtda işsizligiň we adalatsyzlygyň mewç almagynyň netijesinde ýurdu taşlap gitmekçi bolýanlaryň sany günbegün köpelýär. Emma ýurdun daşynda hem bir çözgüdüň ýokdugy barada köp adamyň henide çenli dogry habary ýok. Pandemiýadan soňra dünýäde göç meselesine başgaça baha berilip başlandy. Şonuň netijesinde garyp ýurtlardan ösen ýurtlara göç etmek soň derece kynlaşdy. Garyplyk we adalatsyzlyk sebäpli ýurdu terk edýän türkmen halky üçin agyr günleriň ýurdun içinde boluşy ýaly ýurdun daşynda hem bar.